Melis barmy? Men aha men sen aýt sen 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 aýtyp galdyň çybyk dep söz. Oşo çybyk menen baýlanyş bir jomok bar mende. Bizde kanday desem mындай nakyl жомок да бизде атактуу атагы чыккан бир бир бар экен бир жок экен өткөн бир заманда бир карыя болуптур карыя картаң киши чал. Чоң киши. Аксакал анын анын тогуз уулу бар экен. Тогуз уулу да бири бири менен дайыма урушуп талаш тартыш болуп улууларына улууларын урматтабайт кичүүлөрүн иззаттабайт дайыма бир уруш чатак ичинде жашаган да. Анан аксакал чыбыктарды алып келет. Анан ар бирине тогуз уулуна бирден чыбык берет. Сындыр деп. Ар бири сындырат. Сындырганда да ар бири жеңил сындырат да. Анан андан кийин бир топ чыбыктын бир нечесин алып топтоп туруп ар бирине берет да сындыргыла деп эми сындыргыла көрөйүн деп. Ар бир уулу алып чыбыктар бул топ чыбыктарды алды да сындыра албай коюшту да акырында. Ар бири ар бири алып сындырып сындырып жок күчү жеткен жок кудурети жеткен жок да эч кимдики. Анан аксакал карыя балдарына айтты. Мына көрдүңөрбү? Эгер силер бирден бирден болсоңор силерди душмандар тез сындырып коюшат жок кылышат деп. Эгер силер бир болсоңор силерге эч ким күчү жетпейт кудурети жетпейт эч ким да силерди сындыра албайт бул бир аз мындай бир болгула деген мааниде да. Жомок. Oňa meňzeş bizde-de bar. Ya Allah. Bizde-de xuddi shunaqa oppa o'xshash naql bor. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. So'zma so'z bir xil. Bizde oklar ok bilen ýaýyň oky bar. Ok. Bir ok berýär soň. Şo bilen. Ok ok. Ha, ha, bu versiyasida bor. Bu versiyasida bor. Oqni yayi. Ha. Биз бири бирибизге эч нерсе O'rta Osiyodagilar gurunglashsa mazzat-a. Мен айткандарым анда силерге жаңылык эмес экен да. Ha, yangilik emas, to'g'ri. Indi Furqatjon aýt, aýdyber. Shu Melis akani bir hikoyasiga yaqinroq hikoya o'qib beraman. Hikoya emas, bir parchagina. O'tkir Hoshimov daftar hoshiyasida yakdillik degan. Xalq degan so'z bilan xalqa degan so'z mushtaraklik bor. Qadimda zanjirning quvvatini aniqlash uchun eng ojiz halqani sinab ko'rishar ekan. Negaki 100 ta halqa mustahkam bo'lgani bilan bittasi nobop bo'lsa, zanjir xuddi o'sha yerdan uziladi. Bir-biri bilan zanjirdek bog'langan, orasidan ola chiqmaydigan xalqni yengib bo'lmayajak. Bo'ldimi? Bo'ldi, shu. Nimani tushundinglar? Hemmesini tushundim. Siz tushunasiz endi o'zbekchani bilganingizdan Жок, мен кээ бир сөздөрдү түшүнгөн жокмун. Дагы бир айт окусаң, бирок бир аз жай жай оку да. Furqat, Furqatjon, bir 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 sözlemden oku, bir jümle. Bir süýlemden, bir süýlemden. Xalq mushtaraklik bor. Qaysi so'z tushunishsiz? Bir xalq bor. Аны tushundim. Ана halkany tushungan jokmун мен. Halqa, halqa bormi? Halqa. Qaysi? Дөңгөлөкпү? Halqa, tegarak. Halqa, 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 halqa. Halka, boýna dakylýan halka, gulak halka. Ha, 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 halqa, halqa. Эми түшүндүм, аха. Tegerek, tegerek. Gyrgyzça. Tegerek dedim-ku, ha, tegerek. Müşterek. Müşterek diýen söz bar. Bu arapça. Müşterek men men 100% düşünmeýän. Bu Azerbaýjan tilinde de bar bu söz. Biz bizde ýok. Müşterek. Bizde de ýok. Müşterek diýeni ýagny o'xshashlik, meňzeşlik bar. Meňzeş, meňzemek, hmm. o'xshamoq. Bizde meňzeş. Müşterek. Ýagny Biz biz ucholanni fikrlari mushtarak, ya'niki uchalamiz ham turkiy tillarga qiziqamiz, uchalamiz ham birlik istaymiz. Xuddi shunday. Mushtarak. Qadimda zanjirning quvvatini aniqlash uchun eng ojiz halqani sinab ko'rishar ekan. Zanjir bor, zanjir. Zanjir, zanjir, zanjir. Çınjyr, bizde çınjyr. Ýok, çynjyrdy synaş üçin ajiz degende. Sokur bu, gözi görmegen. Ýok, ýok. Ajiz, ajiz degeni negodnyý, negodnyý, ýaraksyz. Güýçsüz. Zeýif, zeýif, ajiz. Kyrgyzça küç küçsüz küçsüz ha uşak. Mhm. Bizde de bizde güçsüz o. Güç güçü yok, alı yok. Mhm. Adımları. Nega negaki 100 ta halqa mustahkam bo'lgani bilan bittasi nobop bo'lsa, zanjir xuddi o'sha yerdan uziladi. Hmm. E, Melis burada da Melis berde de iki, ha, zanjir, iki zanjirda zanjir bor, uzun zanjir bor. Nobobni tushunmadingizmi? Mustahkam ham tushunmagandir. Mustah o, o bizde yo'q. Mustahkam degani мощный, мощный. Ha, güçlü. Kuchli. Ha, kuchli. Baquvvat. Nobobni tushundingizmi? Nobob. Nobob neudobniy noqulay hmm. nobob na farsçadan da hmm. farsça sözi na farsça na na razy narazy degende da ne razy narazy narizo bizde bir hmm. bir söz bar dogry dogry ne dogry özbekçede de bardy bizde tura tura emes diýip aýdylady bizde aslynda dogry ýalňyş Hmm. Ýöne käbir ýerlerde dogry nädogry. Men hiç gowy görmeýän şu sözi. Bro bizde jaňylyş diýip köp aýtylmaýdy da negedir. Turaby tura emesmi diýip aýtylady da. Emesdi goşabyz da biz. Bizde de dogry. Mesela Ýalňyş bu Dogrymy dogry dälmi? Hata-ku ýalňyş. Şonda Bu sözde jümläni düşündiňiz dowam edeýinmi? Ahyrky jümle. O, aha. Bir biri bilan zanjirdek bog'langan, orasidan ola chiqmaydigan xalqni yengib bo'lmayajak. Ola, ola. Ya'niki ixtilof, ixtilof, arabchasi ixtilof. Orasidan ixtilof chiqmaydi, ya'niki tushunmovchilik, boshqa zatlar chiqmaydi. Boshqa narsalar chiqmaydi. Ala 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 ala. Şu sözdenmi? Ala renk ala renkleri ala, ala renkli, ala tüslü. Ala, şundan, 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 şundan. Bu alaka söz menen baýlanyşy barmy? Köçmenmi? Alaka söz menen baýlanyşy barmy? Ýok. Ýok, ala ala türki. Ýok. Ha. Biz türkmençe ala. Ala türki. Mysal üçin ala çypar. Gyrgyzçada da, gyrgyzçada da bar. Gyrgyzçada mysal üçin zebra. Ala müşük. Zebra haýwan reňki ala. Gara ak, gara ak, ala reňkli. Ha, owa, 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 owa. Ala, ala. Arla, ala, çarla diýip aýdylar. Ala mula. Barmy ala mula? Boldy. Owa, bar, bar. Ala bula bar. Ala bula, ha, ala bula dogry. Ala bula. Bar, bar biz. Türkmençe ala mula. Ala mula. Ala mula. Furkatjan eşit. Türkmen ya ala ala diýip aýtdyňmy? Gyzyl da. Türkmen Ýok, gyzyl, gyzyl däl. Türkçe. Tür, tür, türkçe gyzyl ala. Ýok, a e, gyzyl, hmm. al gyzyl, ala başga zat. Ala o e, reňkleri Garyşyk diýmek. Al. Mhm. Mhm. Ýok, türkçede a, türkçede türkçede al baýrakda al gyzyl, e, gyzyl manysynda. O gyzyl man, bizde-de al. Hmm. Al baýdak. Hmm. Al baýrak. Gyzyl baýrak. Türkmençede bir söz bar. Agzy agzy bir, agzy ala. Eger hemme hmm. e, adamlar biri bilen gatnaşsa, gowy düşünse, agzy bir, agzy bir. Hmm. Agyzlary bir. Oguz bir. Mhm. Eger düşünmese, e, ýa Furkatjan aýtdyň ihtilaf dediň. Şu ihtilaf bolsa, onda agzy ala. Agzy e, ala meňzeş däl. Furkatjan gitdi. Mhm. Düşündim, düşündim. Ee, Ine şu 18-nji asyr türkmençesi. Hmm. Magtymguly Pyragy diýip bizde şahyr bar. Şonuň goşgusy. Eşitdiňizmi Magtymguly Pyragy diýip? O, men internetde köp gördüm. Facebookda da Fyrak, Fyrak. Barak barakçalary bar, oşoga men ýazylgam. Furkat Türkmen Magtymgulyny eşitdiňmi? Adabiýaty diýip. Elbetde. Indi ýene men türkmenlere bir zat diýjek. Serediň, men türkmençe aýdan wagtym peltek s, z harplaryny aýdýan. Eger düşünmeseler S Z diýip aýdýan. Ýene ýene başlamaň sen türkmençe bilmeýäň ýene näme o bu. Goşgynyň ady Ýyglap geçer halymga. Häzir. Ahyrky söz ahyrky söz ugulgan jok. Halymga halymga. Ýyglap geçer halymga. Halymga. Halyma däl halymga. Ýyglap Hal, halime türkçe. Ahwal. Ahwal. Halymga. Ne, hä, häzirki türkmen dilinde ýyglamak diýilýän zat ýok. Ýygla, halymga diýip aýdylmaýar. Ýyglamak türkmençe aglamak. Halymga, halyma. Emma bu Magtymgulynyň goşgularynda bar. 18-nji asyr goşgusy. Çagataý. Ýyglap geçer halymga. Man başlaýan. Giň göwrämi gam basypdyr özünden, Baş hem gelse ýyglap geçer halymga. Bagyr ýaşyn köňül döker gözünden, Gaş hem gelse ýyglap geçer halymga. Indi siz muny. S, S, Z kylmasam ýokmy ýagşy mende. Şu S, Z kylmasam okyp beriň. Mende sal garazlyk peýda bolýar. Mhm. Giň göwrämi gam basypdyr özünden, Baş hem gelse ýyglap geçer halymga. Bagyr ýaşyn köňül döker gözünden, Gaş hem gelse ýyglap geçer halymga. Görşüňiz ýaly şu goşgy öňki köne çagataý diline meňzeýär. On sekizinji kylymyň türkmençesi warianty. Murda kanday Dogry hawa. Jazylgan. Indi türkmençe ýöne o wagtda o wagtda-da şiweler bardy. Teke şiwe, ýomut, gökleň, Magtymguly taýpasy urugy gökleň. Bu gökleň. Hmm. Mysal üçin başga näme bar? Mende şer bar. Mhm. Başlaýynmy? Çolpan, Çolpan däl. Ozi şeýer köp idi. Men bunu tanlaşymga sebäp Çolpan şeýriýetide purizm küçülik, ýagny fars arap sözlerini kem qo'llash e, tarafdoridan biri jadid adabiyoti. Ma'lumot o'rnida aytib ketay. Xo'p, qorong'u yo'q, men buni atay hamma tushunishi uchun olarda keyin to'g'riroq talaffuz qilishga harakat qilaman. O'zbekchaga o'xshamaganroq chiqib qolsa, tag'in boshqa fikrlar yozib o'tirishmasin. Hamma tushunsin deb o'zgartirib o'qib beraman. Qorong'u kechada ko'kka ko'z tikib, eng yorug' yulduzdan seni so'raymen. Ul yulduz uyalib boshini bukib, aytadir men uni tushda ko'raganmen. Tüşümde körgen men şunçalar gözel, Bizden-de gözeldir, Aýdan-da gözel. Közümni alamen Aý çykgan ýakga, Başlaýmen Aýdan-da seni sormakga. Ul-da aýtadyr bir gyzyl ýanakga, Uçradym tüşümde kömülgen akga. Akga kömülgende şunçalar gözel, Menden-de gözeldir, Künden-de gözel. Erte taň şemaly saçlaryn ýaýyp, Ýanymdan ötgende sorap köremen, Aýtadyr bir körüp, ýolumdan azyp, Tag we taşlar içre istäp ýüremen. Bir kördüm men üni şunçalar gözel, Ül ketgeç kün çykar ýaryglyk saçyp. Ünden-de söreýmen seniň togruňda, Ül-de uýatydan berkinip gaçyp, Aýtadymda körgende şunçalar gözel, Aýdan-da gözeldir, künden-de gözel. Men ýoksul nä bolup, Ony söýüp men, Onuň üçin ýanyp men, ýanyp küýüp men, Başymny zor yşka berip goýup men, Men söýüp, men söýüp, kimni söýüp men, Men söýgen söýgüli şunçalar gözel, Aýdan-da gözeldir, künden-de gözel. Tamam. Bravo. Hop. Hamma sözi o'zbekcha, hech qanaqa arab fors sözi ýok. Furkatjon men bir nerse suraýyn da. Ha, şumal, şamal bar. Hop. Bu Hop, soraý. Bu yrda sen süýdüm diýip atasyň da. Rasmi sizlerde sevdim. Birok birok Ýok, süýdüm diýen söz de bar aslynda. Süýdüm, men seni süýemen, süýemen. Ha. Süýümlik diýen söz bar. Mysal üçin, sevimli, süýümli. Biz bizde de iki, bizde jagymdy, gelbeti, jüzü jagymdy. Bizde de iki görnüş bar. Söýmek, söýmek. Bir de e, sövmek. W bilen. Sevmek. E, S, S, Ö, W, mek. Mysal üçin, iki e, söýer ýarym, ýani söýer ýarym Hem söwer ýarymam bar. Söýgen ýarym. Mhm. Ýa kaýsy rasmi? Kaýsy rasmi ataş sizlerde? Resmi y, y. Söý. Söý. Bizde bizde süý. Bizde bunda w-si ýokdy. Bizde-de resmi dilde ýok. Ýöne dillerde, gepleşik dilinde, goşgularda zatda bar. Maglumat ornunda aýtyp keteý, bu şerde içide istab ýüremen diýen jümle bar. Istab ýüremen diýen bu şaýyr e, Çolpan Andijanlik bolgany üçin, Andijan, Andijan bilasizlar, Andijanlik bolgany üçin e, istab degan e, söz izlagan, izlamoq degan ma'noda keladi. Izlamoq, axtarmoq ma'nosida keladi. Andijonliklar hozir izlamoq, e, istamoq. Istamoq. Izlamoq ma'nosida keladi. Nima desam ekan? Shunaqa ma'noda keladi. Hozirga qadar andijonliklar istamoq deydi. Misol uchun sizni Melis og'ani Otash aka istab yurgandi, ya'niki izlab yurgandi, shunday ma'noda. Hmm, qidirib yurganmi? Ha, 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 qidirmoq, axtarmoq. Bizde agtarmak bar, agtarmak hem gözlemek bar. Közlemek. Gözlemek iki iki manysy bar. Birinji gözlemek agtarmak, ikinji başga şiwelerde Balkanda, ýomutlarda gözlemek bakmak, garamak. Gözlemek. Kütüp turmak manasynda keladimi? Kütüp turuş mysal üçin közlerim e, közlep ýolun ýoluny közlep, ýoluny közledi. Ýöne ýani bar bar kütmek. Bizde gözde, bizde gözde. E, bizde garaşmak bar. Garaşmak e, kütüp kütmek, özbekçe kütmek, türkmençe garaşmak. Garaşmak iki manysy garaşmak gidip birine bir zatda kömek etmek hem e, kütmek, kütüw. Şu garamak, garamak, bakmak sözünden gelýär. Garap durmak, garaşmak. Bizde bizde de bar karalaş degen söz, bu jardam ber degen söz da. Ha. Garalaşyp dur bu dost. Kömek barmy kömek? Ýorugrak, garaňky düşüp ketdi bizde. Kömek bar. Kömek bar, biz birok köpünçesi jardam dep aýtylady bizde. Jardam ber. Bizde kömek. Kömek. Kömekleşmek, kömek, ýardam. Skoro pomoş, skoro pomoş tez jardammy? Tez jardam bizde. Tez ýardam, tez ýardam. Bizde tiz kömek. Tez ýardam. Şunda. Bizde tiz kömek. Tez kömek. Bu Magtymgulynyň iň meşhur hem meň iň gowy görýän goşgym. Goşgy şiir diýmek, şygyr. Goşgy. Ine. Jeýhun bilen Bahry Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň. Gül gunçasy, gara gözüm garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Indi muny SZ edip aýdaýyn. Jeýhun bilen Bahry Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň. Gül gunçasy, gara gözüm garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Şu Magtymguly şu bir kupletde Türkmenistanyň nirde ýerleşendigini aýdýar. Jeýhun bilen Bahry Hazar. Jeýhun Amyderýa. Mhm. Bahry Hazar, Hazar Kaspi. Mhm. Jeýhun bilen Bahry Hazar arasy çöl üstünde öser ýeli türkmeniň. Ýagny ýel şemal. Şemal. Çöl üstünde öwser, öser. Ýagny esmek türkçe. Ýeli eser türkmeniň. Ösmek. Ha, esmek, esmek. Gül gunçasy, gara gözüm garasy, gara dagdan iner sili türkmeniň. Ýa bu Sile diýen nime diýeni sile? Sil ýagyş ýaganda sil, sel. Ha, sel, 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 sel. Hı, düşündik. Ajaýyp. Gana, Furkatjan nima okysan? Xo'p, hurmatli millatdoshlarim, men qisqagina hozir hikoyacha, o'zbek tilida hikoyacha o'qib beraman. Lekin buni o'rta til qolipi, o'rta til turk tili qolipiga solib o'qishga harakat qilaman. Yana e'tirozlar bo'lmasin, e'tirozga hojat yo'q. Bu o'zbekcha emas deb aytmanglar tag'in. To'g'ri. Yo'l bo'yidagi og'och. Katta yo'l bo'yida og'och o'sardi. Ittifoqo uning tagida bir yo'lovchi keldi. Kun issiq, yo'lovchi charchagan edi. Og'och soyasida, ko'lgasida, ko'lankasida o'tirib dam oldi. Yo'lovchi ochiqqan edi. Qarasa, og'ochda mevalar pishib yotibdi. U og'ochga chiqishga erindi. Tosh otdi. Mevalar duv to'kildi. Yo'lovchi to'ygunicha yedi. Manzil borar yeri olis edi. Yo'lovchi og'och shoxini sindirib tayoq yasadi. Keyin zahar tang qilib qoldi. Yo'lovchi daraxt panasiga o'tdi. So'ng so'ngra keyin yo'liga ketdi. Og'och boshqa yo'lovchini kuta boshladi. Bu og'ochning oti yaxshilik edi. Og'ochning oti yoshlik? Yaxshilik. Ha, yaxshilik. Yaxshilik, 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 yaxshilik. Yaxshilik. Yo'lovchi. Ya'niki Bizda yo'lovchi. beminnat yaxshi bu daraxt og'och beminnat yordam qo'lini cho'zadi. Undan hamma foydalanadi, barcha bari insonlar foydalanadi, qo'llaydi. Lekin o'zi ro'shnolik ko'rmaydi. Hawa adamlar bugünki wideomyzyň soňuna geldik. Gowy görersiňiz diýip umyt edýän. Melisa hem Furkatjana sag bolsun aýtýan gatnaşanlar üçin. Siziň aýtjak diýjek zatlaryňyz barmy? Hem baryňyzga igilik, bereket. Rahmat Ataş, rahmat Furkatjon. Sag bol. Buýursa-da başga gelejekde wideolarda görüşgünçe. Görüşýänçe. Sag salamat boluňyz. Sizga-da rahmat, Sizga hammaga sag rahmat. Videoga taklif qilgan Otash akamizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Menem size minnetdar. Katta Sag rahmet. boluň, sag boluň. Görüşýänçäk.